Salam dostlar, men Murat Sehet Gurif. Kodlamanın esaslar blogunyň 9-njy sapagyna siz bilen birlikde. Bu sapagymyzda misal çözers, misal çözmeden öň ilki geçen sapaklardan galan iň soňky şekilimiz bardy, iň soňky figuramyz bardy. Onu bir tanıtmak isleýän bir öňürçi. Soňundan bir misal işläs, misalla şu wagta çeni geçen hemme şekillenmeli ýa-da şu wagta çeni geçen hemme figuralarymyzy öz içinde alýan bir misal işläs. Şu wagta çeni geçen nemelerimiň hemmesini ulanmaga çalışas o misalla. Ertir iň soňky 10-njy sapagymyzda bir iki sanak misal, bir üç sanak misal işlemäge çalışas. Wagtymyzyň ýetdiği yani edebildiğimiz yani elimizden geleni geldiğince näme ders misallar işler bu blogumuzu bu şekilde netibedinden tamamlar. Bugün näme geçers iki elden gönüwürçlük diýil yani ken türkmen diline function asıl ady figura böyle programmalar görkezmekde peýdalanan bilen şu aşağıdaky şekil. Geçen sapagymyzda bir gaýtalama nämämidi funksiýasyny geçipdik. Gaýtalama şekilimizi, gaýtalama näme işe ýaraýardy? Birden köp, bir işi birden köp gerek ýerine ýetirmek üçin ýöne näme ýerde? Şowr ýerde. Şowr işlemi birden köp gaýtalamak üçin ulanýardy. Mysal üçin misal berdik. Monitor on gerek salam dünýä ýazdyrsyn diýip bir algoritmi işläpdik. Şowr ýerde näme diýär? Şowr işi on gerek gaýtalaýar. Şowr ýerde şowr işi gaýtalamak üçin ol gaýtalama alt urçluk figurasy ulanýardy, diagram ulanýardy. Bu näme üçin ulanýar? Şoňa benzeş aslında ýöne bu näme diýär? Türli ýerlerde ulanmak üçin. Aslında şowrda ýöne diýeli bir amal işte 2 kvadratyny alan bir işlem bir amal ýazýan we şonu programmaň 3-4 ýerine ulanmak isleýän, ýöne şowr ýerine däl, 3-4 aýry ýerine ulanmak isleýän. Bärde ýazdyň 2 kvadratyny alan bir programmaň ýazdyň danym şowr nemäni, şowr funksiýany programmaň dürli ýerine ilerleýän, dürli ýerine ulanmaga mümkinçilik töredýär. Bu näme üçin peýda saglaýar? Bu yani şu aslında bu da näme ýa-ki alt urçlugyň edýän işine edýär, yani köp kod ýazmakdan biz halas edýär. Bu da şowr zady. Köp gerek gaýtalamadan bir halas edýär. Bu şekilde bunam jemläriň şekilleri, bir misal işläriň okuwçylaryň ýyllyk sapak bahalaryny hasaplayan programma. Şul misalyň üstünden meselem hemme şu wagta geçen diagrammalary işlemäge çalışar. Şurada aşağıda bir diagramasyny taýýarladym, algoritmasyny taýýarladym başda. Algoritma näme etjek? Şunu düşünelim. Muallim var, muallim okuwçylaryň birinji şärik bahasyny ýere, ikinji şärik bahasyny ýere, üçüncü we dördüncü şärik bahasyny ýerýär we programma näme edýär? Onu hasaplaýar danym ýyllyk bahasyny çykarýar. Ýyllyk bahasyny çykarwam diýär, siz geçdiňiz ýa-da siz geçmediňiz diýip size näme edýär? Bir soобщение bir maglumat berýär. Şoňalak bir neme ýazalýar. Bir programma ýazalýar. Ýene başlarýar. Yani algoritmasyny gaýtgaça tanıtmak isleýän başda diýär, soňundan nemesini keskitleýär. Variable'larymyzy keskitleýär. C1 diýelim bärdäki näme? Ç harf ulanyp bolanak kompýuter dilinde diňe ingliz harfler ulanýar programmerlemede. Şoň üçin ona birazjyk enli gedinin. Şoň üçin Ç diýmedim, S diýdim. S1 yani birinji şärik bahasyny buňa girer. Sonra S2 diýdim, ikinji şärik bahasyny girer. S3 diýdim, üçüncü şärik bahasyny S3'e girer. S4 diýdim, dördüncü şärik bahasyny bir de OAB bu näme? Orta arifmetik bahasy. Sen opşy ýyllyk baha aslında YB dem diýip bilerdik aslında da OAB diýdim. YB diýesin. YB diýdim, soňundan bärdäkilerim düzeltmeli bolýar.
Ne ettim? Şuraydan YB dedim. Yıllık bakatı. Berdi danim. Görkezdik. Garaz şunu ýalak variable'lerimizi kesgitdik. Sonra gaýtala diýdik 4. Nämen gaýtalasyn 4-nji adymy. 4-nji adymda mana çälik bahalaryny gir. Yani birinji bahany girýär, ikinji bahany girýär, üçünji bahany girýär, dördünji bahany girýär. Soňradan giren bahalary hemmetini jemleýär. 4'e bölýär we on YB'niň içerisine, ýyllyk bahanyň içerisine goşýar. Eger ýyllyk bahamyz 3'den kiçi bolsa, yani 2 bolsa, 3 taýdan bärdin 2 ýarym çykyp biler mesel üçin soň. Başgalar da çykyp biler, yani başgalar çykmaz, yani çykyp biler aslında nokta sanlar çykar işte 2,10 ýarlyk sanlar çykyp biler. O san eger 3'den kiçi bolsa, 2 nokta 10 9 bolsa, näme diýär 8-nji adyma. Adam oturmaz goýarlar. Tekinji adymdan monitory ýaz nämen ýazsyn bu sapaga geçip bilmediňiz, ýani bakaňyz ýyllyk bakaňyz 3'den kiçi bolsa, ýani 2'lik bolsa bu sapaga geçip bilmediňiz diýär. Eger ýoksa, eger şu şert ýagdaý gawat gelmeýän bolsa, ýani ýyllyk bakaňyz 3'den kiçi däl bolsa, näme şu ýagdaý ýerine ýetirilmeýän bolsa, ýogsa git näme git 7-nji adyma git monitory ýaz, nämen ýazsyn bu sapaga üstünlük geçdiňiz, ýani 3 volta danim ýazýar, 4 volta danim ýazýar, 5 volta danim üstünlükli geçdiňiz diýip monitory ýazdyryar we 9-njy adym tamamla diýdik. Onu bir sanakda var ýa goşar, ýani şu wagtça şu algoritmamyzy näme edelim ýazmaga çalışarýar. Başla diýdik birinji. Aslında şunu öňünden taýarlap size soňundan näme diýip berdik bolun ýöne sizden bile taýarlar. Variable'lerimizi kesgitläli. Variable'lerimizde näme bardy? C1 bardy, soňundan bahasyny berelim. Hokman birinji nemesi, soňundan C2 bardy, ikinji şäherýeň bahasy 0 soňundan C3 bardy, oňadan 0 berýär, soňundan C4 bardy, oňadan 0 berýär, soňundan näme bardy? Ýyllyk baha bardy. Oňadan 0 berdik. Bu näme üçin ulanýardyk? İleride şu zatlar ulanjak diýmek. Şu programma boýunça şulary ulan bilerin diýdik. Soňundan reňkini biraz şuňal bir zatlar edelim. Soň näme bar? Bunu variable'lerimizi kesgitledik, soňundan gaýtala diýdik. Gaýtala 4-nji adymy. 4-nji adym gaýtaladan soň. Ýa-da gaýtalamak üçin näme ulanýardyk? Alt burçluk ulanýardyk. O danim variable'ni haştaýda danim inem tan kesgitlemeli bolýar ştaýda. Inem ulanjak diýip görkezmeli bolýar. Başlangyç diýerim tamam. Ýokary berde berýär başlangyç bahatyny. Deňdir. Nämeden başlasyn? Birden başlasyn. Soňra näçe için dowam etsin? Kiçidir 5'ten 4 için devam edýär. Dowam etýär. Näme üçin 4 tane şäherýek bar. Goşmak 1. Yani birden köpersin. Rada çykymy ulandyr. Görünür ýalak. Yani biz şuna diýdik 4 kere gaýtala birden başlasyn, 5 için dowam etsin. Dogry. Yani 1, 2, 3, 4. Yani 5 girýän 5 bilen deň bolýar. Onda bu şerti nemeden ak ýerine ýetiren ak. Şoň üçin döňgüden çykýar. Toplamda 4 kere ýerine ýetirdi bolýar. Soňra näme bar? Soňra şäherlik bahalary gir. C diýdik. Şuňalyk et
Mädemi. Hatta şunu deri ilki. Hatta var. C koşmak iyi diysem düşünürsünüz mü? Düşünürsünüz ya. C Ondan yani şunu arıyor. C koşmalı bira girsin. C koşmalı bira değil lan iye girsin. Düşünürecek. Ne için böyle yalanağımı. Şurada birazcık kelleni ağır diye şurada. Şunu yap olsun. Şunu birazcık kelleni ağır diye şurada. Şunu ne mi deli? Şunu birazcık olur da yani. Onu hızlıca da atla vurun yani. Şunu hem şimdi beydi. Ya galiba şuna video. Hem renk verelim. Onlar şimdi yapar. Buradan katı var olsun. Beydir var. Ya başka renk verelim ya. Şunu verelim ya. Şunu verelim. If döngü deydik. C koşmak iyi neyim için neydim? İyin bakası biraz kulor dönün. İyin bakası birinci bakası neyme bir doğru değil mi? C koşmak bir olanı C bir olya. Yani şu taydaki C bir yani S1 olya S1'e de girliye san ve S1'e girliye sonra S2 olya girliye S3 olya girliye S4 olya girliye S5 olanı je berdaki nemen sağlanak nem için dengdir var. Eğer dengdir koysadık şu tak sağla neme derdi şerti yerine getirirdi. Yani dengdir bolmadığı için 5 olanı nemeden çıkya bu qaytalamaktan çıkya ve devam edya. C1 olanına bakasın giriye, sonra C2 olanına bakasın giriye. Misal için diye muallımız diye C1 olanına ikilik deysin. Yadan bu netimiz qoğu olsun. Birinci C1 çəriyə, birinci çəriyə 5'lik qoysun, ikinci çəriyə 4'lik qoysun, üçüncü çəriyə 5'lik qoysun, dördüncü çəriyə yenə 5'lik qoysun. Son yalaq iyin bakası bir olan üçün C1 olya o C1'in S1'in içerisine bakalım muallım giriye, sonra yukarı gidiyor, sonra bir köp bölüyor, sonra S2 olya, iyin bakası 2'ye doğru S bilen 2 koşulsa näme bolýar S2 bolýar, oňadan bakasyn muallym girýär, ikinji çäreň bakasyny soňundan girýär, S iň bakasy 3 boldy, S3 bolýar, S3'ün bakasyny girýär, üçüncü çäreň bakasyny soňundan 4 bolýar, 4'ün bakasyny girýär, 5 bolany uje nemeden gaýtalamakdan çykýar. Hemme zadymyzam almış bolýar. Soňundan neydi? Gaýtalama nemeden şu gaýtalamakdan çykan soň nämesin? İş ýerine ýetirsin. İşden nämesin? Ýa-ni S1, S2, S3, S4 bardy. Birinji çäreň, ikinji, üçüncü, dördüncü çäreň bakallarını muallym giripdi. Olary näme diýär? Jemle ýazsanym, 4'e böl ýazsanym, näme diýär? Ýyllyk bakany içerisinde goýýar. Yani ýerine ýetirýän. İşi näme bilen ýerine ýetirýärdik, şoň bilen ýerine ýetirýärdik doğrudan. Göne borçluk. Hatta şunu şey dedi. YB'dendir. Skopların içinde C1 koşmak C2 C deyip öğrenmiştim. Türkçe C harfi bu. S2 koşmak S3 koşmak S4 koşmaktan bölü 4 daha bölmek neçe 4'e bölmek. Ne için 4'e böldük? 4 saniye orta aritmetik bakan tapmanın formülası.
Şunu ýalagam ýazdyk. Modan bir renk bereli, şunu berýärdik, näme renkini berýärdik. Şu taýdaran bir neme çykaraly. Berde näme bolsun? Şunu ýalak. Muallym bahalaryny girdi, hemmeti bir variablemize goýuldy. Soňundan variable'imizi jemledik dänim, 4'e böldük we ýb'niň içerisinde şu wagt näme boldy? Bular nemesinin şu çärik bahalarynyň orta bahasy bar. Ýyllyk bahasy. Soňundan geleli näme diýdik şu taýda? Eger ýb 3'den kiçi bolsa diýdik. Näme diýip şert ýapsy. Şert guruluşy. Şert guruluşyny ulanmak üçin näme şu gapdala gitsek majaba? Şu gapdala gideýil bar agatda aşağı gitmäli. Şert guruluşyny şu taýda goýýan. Şert guruluşy eger diýip ýaly. Eger hatta gün ödün ýazaýyn. Näme di? YB keçidir 5. Yok 5'den näçedi? 3'lükdimi? Erwet baha. 3'lükdü. Eger 3'lük bolsa, ýani ýyllyk baha eger 3'den kiçi bolsa, şunu hawa bolsa, ýani şu kiçi bolsa ýa-da ýani bolmasa diýip bir ýagdaý bar. Onu nähili neme edeliň? Şunu goýalım da. Yes we no edaýdyň şunu bar. Yes ýani hawa şu bolsa şunu etsin, bolmasa bunu etsin. Şu taýda edeliň, buna berde bolsun. Yes ýani şu hakykatdan ýb ýani ýyllyk bahasy 3'den kiçi bolsa şu hereket etsin. Nämetden bu hereket näme diýýärdi? Ekrana ýazdyrýardy. Ekranadan ýazdyrýardy. Ýani şunu ýalyk ekrandan sanamalýardy. Näme ýazdyrsyn? Oşa dırnagyň içinde 3'den kiçi bolsa Reynan sakta sapa geçmediňiz diýip ýazdyrsyn. Soňundan geçen 3'den 3 ýa-da 3'den uly bolsa näme etsin? Sapary geç Berigem taýda number strelka çykaralım. Bu yes bolsa, bu da no bolsa. No. Yani hawa bolsa, bu da ýok bolsa. Yes. Ýa-da türkmençe ýazsak. Hawa, bu da ýok. Ýok. Tamam. Ýyllyk bahadan kiçi bolsa, ýani kiçimi hawa bolsa gynasakda geçmediňiz diýip ýazarsyn. Ýyllyk baha deň ýa-da uly bolsa, ýani şu ýagdaý ýerine ýetirýärmi? Ýok. Ýok bolsa sapary üstünlük geçdiňiz diýsin. Soňundan näme bolsun? Şu taýda tamamlansyn. Şu taýdan çykarly. Taýda renklerini bereliň. Şunu ýalak bir renk bereliň. Şoňadan nähili renk, şunu ýalak bir sary renk bolsun. Näme etdik? Başda diýdik. Variable'lerimizi kesgitledik. Variable'lerimizden şu zatlar, şu variable'lerimiz ilerleýän
nemelerine ulanır diýip şu taýda belledik. Başlangyç bahalar 0 bolsun. S1, S2, S3, S4 yani birinji çeyrek, ikinji çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek we YB ýyllyk bahany 0 etdik. Biram I diýip bir variable kesgitledik. I deňdir 1, I deňdir I kiçidir 5'e çenli. Yani I 5'ten kiçi ýagdaýy dowam edýänçe. Yani I 5'e deň bolsa da dowam edenak, eger 5'ten kiçi bolsa yani 4 bolsa dowam edýär. C goşmak bir yani C birinji bahasy näme-di? 1-di, dogry. C1 bahasyny girdi, C2'ň bahasyny girdi, C3 yani S3'ün bahasyny girdi, S4'ün bahasyny girdi. İň bahasy 5 boldumy? 5'den näme 5? Ve İň bahasy 5, 5'den kiçimi? Kiçi däl, 5'e deň. Şoň üçin hem ýerini ýetirenak şunu. Şu ýagda ýerini ýetirenak şoň üçin nemeden çykdy. Sonra näme diýdik? C1'ın bahasy bardy. Biziň elimizde muallym giripdi. C1'ın kyny, S2'ň kyny giripdi, S3'ün kyny giripdi we S4'ün kyny 4 gedekde giripdi. Hemmesini goşduk. Soňradan 4'e böldükden hem YB bar şu taýda ýyllyk bahany içerisine goýduk. Soňradan diýdik YB'miz ýani ýyllyk bahamyz 3'den kiçimi diýip soradyk. Hawa kiçi bolsa gynansak da tapa geçmediňiz diýä 3'den kiçi bolsa bahamyz. Ýyllyk bahamyz 3'den kiçimi? Ýok bolsa tapa üstünlük geçdiňiz diýä we tamamlasyn. Bir mysal bilen bir bereliň şunu. Şunu men ulanyp görmedim ýöne. Şunu ulanyp göräýeli. Näme bolsun? S1 deňdir. Muallym girsin dogry. S1'ın bahasyna näme girsin? S2'ň bahasy näme-di? I S bilen I goşulanda S1 edýär. S1'ň bu bahasyna diýeli birinji çeyrek gowy kapdyr 5'lik bolsun. Soňradan S2'ň ýa ikinji çeyregiň bahasyna näme girsin? O birazjyk ýaltyrak bolupdyr 4'lik bolsun. Soňradan S3'ün bahasyna näme girsin? Ýene 5'lik bolsun. Soň S4'üm näme bolsun? 5'lik bolsun. 5 5 4 5 yani 5 4 5 5 girdik. Şurada biraz aşağı düşürelim. Girdi doğru muallym 4 gedekde 4 sanyk baha girdi. Şu wagt soňradan goşýa hemmesini goşsa näme bolar? 5 5 5 15 19 bolar doğru. YB'miz näçe bolar? 19 bölmek 4. Şu taýda yani 5 çıkýardan ýene nollarny şu wagt almalıyň nokotdan soňlaryny. 5 çıkýar 4 nokta işte falança. Çıkýar 14'e bölsek. İşte 5 çıkýar YB'ň bahasy. YB deňdir 5 bolýar. Şu wagt int diýip düşünüň var, int. Yani näme diýilýär? Tam saýly, natural san bolýar. YB'ň bahasy 5 bolýar. 5 boldy. 5 3'den kiçimi? Ýok. 3'den kiçi däl. Ýok. 3'den kiçi däl. Ýok, aşağı gider o. Sapa üstünlük geçdiňiz diýe tamamlaýar. YB ýani ýyllyk bahasy 3'den kiçimi? Eger şu kiçi bolan bolsa da bu tarafa giderdi. Ýa-ni bu näme şu taýda. Näme diýelim? Şunu ýalak bir zat wagtymy da sер edelim. Näçe wagt boldy? 24 minut bolupdyr. Oho, ýaman köp wagt geçipdir. Bäde tamamlasakmy? Tamamlaýan bäde. Indi sepakda biraz köprek wagt azar 2-3 sanyk mysal işleme sebäbi. Hatda indi gerek bar, näme edelim bilýärmi? Indi gerek men şu zatlaryny taýarlaýyn, köp wagt almasyn we sizin wagtyňyzy almaýyn. Qammatly wagtyňyzdan şu zatlaryny men özüm taýarlaýyn. Diňe üstünden düşünür şu işlerini geçeriz diýeli we bärde tamamlaýan. Bir zatlary öwrenýänlersiňiz diýip umyt edýän.
deyip bu sapağımızı geçirip tutarız. Hoşçakalın, sağlıklı görüşürüz.